Onda men siziň ulaglyňyz begler. Beglerim meň jigim bolýar-da. Jigim bolýar. Bir aýda iki begler nähili bolmaýmy? Onda meň başga-da jigim barmy, soňa bolanlar barmy? Ýok. Begler jan bar. Jigim ýekeje hawa. Men maşgalammy siz? Hawa. Kaka! Waý Allajan. Geçin. Waý janym Allahym. Waý, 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 aglama oglum, waý. Bähbit boldy. Hoja kaka aglamagy dowam et, ýakyn ýakyn dowam et. Kaka bähbitdir bu. Görýäňmi? Aglaýaň bolup şundanam biziň kimişi? Näme eje? Güman etýäňmi? Ýazyp dur ana begler diýip. Kakasy biziň kimişi? Onda ilki bilen toý düýnüň bir zat çözeliň. Men maşgalama gelip gowuşdym.